Hem tüweleme gowy aýdymçylar olar. Halypa derejesine ýeten. Aýdymy goýjak dälmi diýýär. Ara gidip görmäý, ony ýaly nemäme ýok, ýöne Allajan nesip bolsa. Dam dam. Dam dam. Salam diýýär. Ýör bol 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 bol. Ýör bol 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 bol. Öňä maşyn dura hana, indi samolýot dura hana diýdik. Ýewraziýa materikden salam diýýäň. Hawa, Ýewraziýa materik. Aý, bar döwletden diýdik-de. Alty sany materik bar daro. Soň Ýewraziýa he tutuş hemmesini aýdaýypdyr-da. Aleýkim salam dostum. Dostum, dostum diýýär. Bir dostum bar, dogan ýaly bolup gitdi. Bir dostum bar, baýlyklary dolup gitdi. Bir dostum bar, özge ýurtda zähmet çekýän. Ýewropadan salam. Aramyzdan ýüregimizi alyp gitdi. 2023 trend, 2023 trend aýdy, aýdy, aýdy. Aýdyn Ahmet Ahmet çekýär toýda zähmet Ýagsyn bize rahmet rahmet Ýene-de biz Aýdyň Ahmet Eýle beýle üýşüp şeýle Oýnalyň ýene şeýle Wagt şeýle tiz geçýäle Ýöne maňa diýmedi diýme. Şu wagt ol şeýle trendde Ertir nesip bolar brendde Iki nol iki üç 2023 24-de badalyk uç. Kaka Öwez halypaň Suraý aýdymy diýýä. Suraý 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 ýandyrma meni. Suraý suraý köýdürme meni. Tak oglanlar. Agam indi näme aýdym çyksa şeýdip işleýäňmi? Eý nemede ýaňky näme aýdym Trend aýdymlary. Siz ýaly oglanlaň biri ýaňky aýdymy 15 gezek şo edil dam-damy diýýän ýalak 15 gezek gaýrat edow şul aýdym çykaraýda gaýrat et näme çykraýyşdan Lebap welaýatdan ullakan salam. Londondan salam. Bir aýdym asypdyrdyň ýöne sen. Hä? Bir aýdym asypdyrdyň ýöne sen diýýän. Haýsyny? Brrrr skibidi dop dop dop. Hakyky diz aýdym şu. Şony çykaran bolsaň a gowy bordy. Zametka bellär häzir. Aý nemeleý? Hakyky gowy aýdym ene şu. Şon ýaly tipde aýdymlar gelýä welin bara dogrymy aýdaýyn-ow. Eý ýetişemzok. Söz düzüp bolarmy aýol aýdyma? Söz düzüp bolmaz. Durr diýip başlaý senem. Ýok. Elime gelenler soň bara onnoň hap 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 ýör bol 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 bol. Ondan getirýäler getirýäs-de ony. Allanyň kömegi. Amerikadaky Amerikadaky türkmenler üçin dostum dostum aýdyp beräý diýä. Janyňyz sag bolsun tutata tiki tutata tuku tuku taki taki tutata tiki tutata tiki tutata Eý dostum dostum küýsediňmi küýsediňmi çagalygy Eý dostum dostum Küýsedik biz, küýsedik biz çagalygy. Nähili aýdym diýýär gowy gowy daş Aleykümselam. Myş myş diýýär. Seni ýamanlasalar maňa myş-myş ýaly Wah şuny birje bilseler Şunam aýdyp duruň käwagt ýatdan çykýar şul aýdym. Hä? Şul aýdymam köpräk aýdyp duruň ýatdan çykaýýa bul aýdymam. Eý şul aýdym bara gaty gowy aýdym bolun bara şunam bir sany aýdyrdylarow. Ine şu wagt soradylar meňem ýadyma düşdi şu ýadym ýatda-da ýok. Ýüzüňiz açyldy-ow. Hawa. Şony Babajan şony ýatladyp dursana maňa gaýrat etde. Sen tüweleme elmydama meni yzarlap durdyň onnoň göni meň elime sms ýazaýow. Menä dogry yani girmäne wagtymam dogrusy ýok. Ondan Aýdyň Muhammet bir zada. Myş gowy aýdym diýýär. Aleyküm esselam. Mekan MB-ni alaýda, aýdyň, Mekan MB bar, alaýda. Aldym ana. Repçi oglandyr şu. Aýdyň Ahmed Ahmed Ahmed. Gel Mekan. Tutata tiki tutata tiki tutata. Eý, sen çal eý. Diňe maňa aýtdyrýaň eý. Ýene sen maňa duz çalýaň eý. Bilmedim ýaly tanýaňmy? Essalamualeýkum. Aleýkum salam. Aleýkum. Omýa dalaň saman işläp ýöňüzmi? Elhamdülillah, Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Oglanlar janyň sag bolsun. Hawa, Respekt minnetdar. diýýär. Oglanlar minnetdar şu. Mekan dymyk aýdyp ber-dä, Mekan. Mekan dymyk aýdyp ber-dä. Ahmet Ahmet aga. Ahmede dynç berelim. Görmese problema ýok. Ahmet aga rugsat bererler. Aýdyp, aýt. Näde? Bunlar. Üstünlik hemraň bolsun, janyň sag bolsun. Sag bol agam. Seret. Hudaýda bar, oglan her gün ýazyp oturýar. Adyna Mikrofon Aýdyň klas diýýär. Radnoý janna. Mikrofon ýapýar Murat iş gör. Agam, Ahmet aga Instagrama ýaz jogap berýäňizmi? Awa gel arkaýyn gel. Boldy. Radnoý Gowja jan. bir Video bardy. Sesiň gelenok diýerler ow. Açyk dur. Boldy gowşuma. Gowmy? Şu wagt gowy, şu wagt gowy. Bir saat oýnamasaň. Radnoý jan gowmy? Girdim çykdym ol. Öýkeledimkä menden ýa. 95 adama golluk çykyp bereberleýin. Hawa, hawa. Oglanlar, menem barany birazjyk bir dem dynjym aljak. Iň gowy günlerde duşalyň. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun elmydama. Nirede bolsamam bara öz diňleýjilerim üçin elmydama şolaň göwnünden turjak bolup her gün pikir edýän. Allah biziň hemmämize goldaw bersin, zähmetimiz ýerine düşsün. Janyňyz sag bolsun. Tamam bolýam sag bol. Amin. Dynç al. Tamam. Janyň sag bolsun. Abduş agam. Minnetdar. Gowy gepleşik boldy, gowy. Arasynda girip şeýdip gepleşer durarys. Birje haýyşym bar. Üýşüp Aýdyň Ahmede Ahmede Ahmet Çekýäris toýda zähmet Ýagsyn bize rehmet rehmet Ýene-de biz Aýdyň Ahmet Eýle-beýle üýşüp şeýle Oýnalyň ýene şeýle Wagt şeýle tiz geçýäle Ýöne maňa diýmedi diýme Şu wagt ol şeýle trendde Ertir nesip bolar brendde Iki nol iki üç 2023 24-de badalga Janyň sag bolsun oglanlar. Diňe trend boluň. Milletiň ýüreginde uje ornuňyz bar. Elhamdulillah oglanlar Hudaýjan hemmämiziň zähmetimiz ýerine düşsün enşalla. Cennet. Oğlan Ak toýda ýürekden bolsa. kommentariýa. Hany bolýar, sag man dynç alyň. Atajan Atajan aga salowmaleýkimler. Aleýkim salam, aleýkim salam oglan. Süper. Radnoý, dur dur. Radnoýjan, bratkam, size döneýin. Ay, thank you. Ey, Sambo, bamyň o sen? Batýam da, oglanlar bara, şeýle bir üýtgeşik oglanlar, şeýle bir sungaty gowy görýär. Men bara daşary ýurtlara alyp gidip, aý obşam bar, gaty meň ýüregimde galan oglandyr. Janyň sag bolsun dostum, bratkam. Janyň sag bolsun Damdam. Siziňkem sag bolsun. Gaty gördüm Ahmet näme? Kim aý bi? Hudaý bilýär. E, menden gaty görmäweriň birden arasynda Näme okap ýetişmedik bolsam bagyşlaweriň. Agam bize-de Ýüz beräýdä. Ýüz beräýdä gaty görmeýin. Mümkänaý. Agam aýdymyň sözlerini kim düzýäraý? Studiýada işip düzýäs. Seret mara maňa men mar karoç şun ýaly ideýa bolsun diýip aýdýan bolanyň aýt tipi olaram öz pikirini aýdýa onnoň mara maslahatlaşýanda Sözlerini getirýän, gabat getirip, şeýdip oklaýan bolany gowy bolsa gowy diýýärler, gowy däl bolsa aý birhiliräk diýýärler, ýene-de tapýan. Karoç wara bäş sany awtorskiý aýdym düzeniň gowy, halkyň aňyna trend bolup giren aýdym bara, özüň söz düzüp, şony diňletmek kyn-ow ynanaýyň. Ýöne oňa düşünmeýärler barybir, ýöne ýöne men bara. Aý sen diňlemejegini diňledýäň-a ýöne. Bar ýa gerek bu diýýär. Ýo gowy gowy aýdymlar. Noýjan özüň gerek-ow seň bara, gelsene. Ütük açsamam seň aýdymyňa agam. Aý oglanlar, şu şu zatlaryň hemmesi bara. Näme eken diýsene şu halyk bir bir adam meni çyndan gowy görüp bir şoň ugrunda bolýar meň indi jogapkärçiligim artdy ynanaýyňow. Allanur diýip biri bäş gezek ýazdy agam gowmy agam men Mekanyň ogly diýip. Aleýkim salam. Aýt Mekan. Ýöne meň bar-a başga-da gowy awtorski aýdymlarym zatlarym bardyr oglanlar. Ýutubda zatlar hem zat. Bilýän bilýän saňa Babamyrat Hamdamow bilen proýektiňiz bar. Hawa bardyr bardyr. Menejan. Bratkam çykdymyka şu wagt? Bratkam, häzir Instagramda ýazyşarys nesip bolsa. Aýdy Muhammede şu taýdan bir gerek zat bar, aýtjak saňa. Sen özüň esas sen özüň bir gel sagamanja. Tak, şowly bolsun agam. Taňry ýalkasyn oglanlar, minnetdar. Indi nähili temada aýdym ýazsam gowy bolar, hany bir öz pikiriňizi aýdyň oglanlar. Ýaňky aýtdy arkadan aýtda ýaňy näme o garyn garyn Brrrr skibidi dop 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 yes yes bar. Wo wo gowy ideýa. Durr. Durr diýip başla. Hawa. Durr diýseň bolýar. Durr. Çöş näme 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 göş. Ha telegramdan bolýa Bar, bolýa. bolýa. Sam bo eý sen mara Babajan malades sen. Näme? Bu täze trend bolan aýdym çykdy agam. Goşaýda diýýär. Mekan han. Oldu. Näme Vallahi. Şu dämi bir arada görkezdiň. Şu wagt iň ýadadan aýdym dam dam diýen. Hawa. Oh beh. Ha bir ýyl bir ýylda ýahdadan aýdym diýdi-de. Markete Her kimiň bir öz pikiri bardyr. Agam diňe dowam millet diňlemäni başarýar şu wagt diňe çykarmaly agam. Inşallah. Ýyrtdymy? Kemir Salowmaleýkim agam. Aleýkim esselam. Ata. Efir açdy, efirde şu wagt o haspik. Agam. Namdan bir aýdym bar. Aýdym bir aýdym. Ýakyn. Agam sýomkalyk, e, surat, wideolyk, aýdym ýazgy e, bir işlik zat bolsa aýdybermeli agam. Inşallah, Ýa- inşallah. Men häzir zatlary Aýdym Muhammet Çary koordinatlaryny neme çykan Am oğlum. Instagramda liçka gala. Boldy boldy. Lay. Oglanlar janyňyz sag bolsun iň gowy zatlar elmydama siz bilendirin öz pikiriňizi aýdyň men diňlemäni gowy görýän dogry tankyt meň üçin bara öwüdenem gymmatdyr janyňyz sag bolsun Daway. Paka Görüşýänçä sag bol. minnetdar.